Balkan Sewtini büdjet edaralarının işgärlerinin aýlyklary gijikdirilýär. Döwlet garmanyny paýta hasylyny tawşyran kärenneçi daýhanlaryň banklardaky kart hasaplaryna paýtadan düşýän girdejiler geçirilip başlandy diýip Azatlygyň yerli habarçysy habar berýär. Şu ýyl 10 hektar ýerde gowa çekip döwlet öňündäki borçnamalary esasyny her hektardan 18 sentner ak paýta tawşyran daýhanlar bilen hasaplaşyp geçirilýär. Olaryň pullary kartlaryna geçirilip başlandy diýip habarçymyz bilen söhbetdeş bolan daýhan aýtdy. Türkmen hökümetiniň geçirýän mejlislerini wagtal hasyl tawşyran daýhanlar bilen geçirilmeli hasaplaşyklaryň wagtyny gijikdirilmän geçirilmegi tawşyrylýar. Ýönetimçiler döwlet başçylarynyň berýän tawşyryklarynyň hususan önüm öňürjüleriň alýan girdejilerini artdyrmak, durmuş şertlerini gowlandyrmak barada edilýän gurrunlaryň inni 30 ýyldan gowrak gäri gowy netije bermeýändigini aýdýarlar. Tutumlar köp, emma 10 hektar ýeriň her hektaryndan 18 sentner paýta tawşyryp 55 000 manat dahot, ýagny girdeji aldym. Ýöne gowuçanyň ýekelemi, 3 tapar otog, suw tutmak, ujuny çürtmek işlerine, mal dersi ýaly zatlary goşmaça, öz hasabymyzdan eden harajatlarymyzy hasaplasak, elimize 20 000 manat çemeti girdeji galýar. Deyip anonimlik şertini söhbetdeş bolan kärinne çaýtdy. Ol 10 hektar ýere ekilen gowaça 2 hektar ýerden paýlaşyp 5 hojalyk bolup ýydak edenliklerini, şu sebäpden özlerine galýan 20 000 manat çemeti girdejini paýlaşmaly bolýanlyklaryny hem sözüne goşdy. Gowaça ekip döwlete paýta tawşyran daýhanyň biri 2 bolmaýar. Bu zatlarda hiç diýeli. Aslynda plastik kartlarymyza pul geçen hepdäniň 6-njy gününde geçdi. Emma pul naklaşdyrmagy baryp, ýekinji bankomatda hem pul tapamdyk. Diýip bereketli daýhan özüni ögözgörli diýip tanadan ýaşul aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä, nagtdal hasaplaşyp geçirýän sowda terminallary hem işlemeýär. Aýrylykda gurlaşylan adamlar paýta tawşyryp, ul kynçylyk bilen gazanan ujuýpsyz pullaryny nagtlaşdyrmak üçin owa etrap ýerlerinden welayet merkezine çenli siýahat etmegiň adaty zady öwürlendigini gurrun berdiler. Bankomatlarda pul tapmadyk daýhanlaryň biri Sewtiň bank resmiýetlerine ýüz tutup kömek soranlygyny, bir resmiýiniň ýagdaýy düşündirip özüni köşeşdirmäge synanşanlygyny aýtdy. Paýtaçy daýhanlar pullaryny alsynlar diýip büdjet edaralarynyň işgärlerine aýlyklaryny geçirmän olary garaşdyrýarys. Nagt pul hem bolar ýakynda. Prokurorlar gowaça ekip bergili çykan daýhanlardan pul tölep almak işlerini geçirýärler häzir. Gazna pul goýmasak bankomatlary nireden pul goýaly? Bir taraplyk bayramyndan öň nesip bolsa pullaryňyzy nagtlaşdyrarsyňyz. Deyip bank resmiýeti aýdypdyr. Söhbetdeşimiz özüniň bilen bank resmiýetiniň ýagdaýyny kynlaşdyrmalyk üçin onuň işleýän ýerini aýtmakdan saklanýanlygyny hem sözüne goşdy. Bank resmiýetiniň sözlerine görä, şu ýyl gowaça eken daýhanlar geçen ýyla garanynda köprak pul alýarlar. Emma azatlyk bu aýdylýany açyk aýdyň statistika maglumatlary bolmansaň ýurtda dowam edýän agyr maglumat ýapyklygy sebäpli garaşsyz ýagdaýda tasdikladyp ýa inkar etdirip bilmeýär. Bir näçe kärenneçiniň tasdiklamagyna görä, bank resmiýetleri daýhanlar bilen ikiçak gurlaşanlaryny nagt ýetmezçiligi meselesiniň hem işe bardygyny, ýurtdaky maliýe, pul kynçylyklarynyň saklanyp galýanlygyny tasdiklap, şikayet edip baranlara ýagdaýy dogry düşünün, sabırly bolun diýip jogap berýärler. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan daýhanlaryň biri soňky ýyllarda pul nagtlaşdyrmak paýta ösdürip ýetişdireniňden hem beter kyn bolup barýar diýip gülüp aýtdy. Şu aralykda çeşmeleriň sözlerine görä, owa huzurlugyny ekin meýdanlaryny işleýän adamlaryň dowamly adalmagy netijesinde hökümet gowy hasyl alan daýhanlara künjary paýta çigidiniň ýagy ýarly zatlary bermek wadalaryny ýene agzap başlady. Türkmenistanyna wada berilen owa huzurlyk özgertmeleri synçylaryň we yerli hünärmenleriň köpüsiniň tasdiklamagyna görä, häkimleriň we owa huzurlugyny gölegçilik edýän vice-premierleriň ýygyderli täzelenmegine, hatda prezidentleriň hem üýtgemegine
garamazdan netijesi bolmagyna galýar. Emma Türkmen hökümeti we medeniýeti başwurlarda bolşýaly o huzurlugyny dören çylsyrymly ýagdaý boýunalmaýar we ýylla uly ösüstanlaryny çap etmegi dowam etdirýär. Resmi maglumaty görä, paýta Türkmenistanyň eksportynyň agramly bölegini eýelemek bilen sağlaşykly ösýän dokma senagatynyň kärhanalary üçin çygmal bolup durýar. Sewitde güýçlenýän suw aladalary bu çygmalyň geljegini sonra gysyn alýar diýip synçylar aýdýar. NATO'nun baş sekretari Mark Rutte Azatlyk radiosuna beren interwýusunda Ukraina boýunça oýlanşykly dialog gerek diýdi. ABŞ-nyň parahatçylyk teklibi 2-nji jahan urşundan bäri Ýewropanyň iň uly we iň ganly çaknyşygy bolan Russiýanyň Ukraina garşy urşunyň soňuna ýetmek ugrunda Kiýew bilen Washingtony has ýakynlaşdyrmagy kömek etdi diýip NATO'nun başlygy Mark Rutte aýtdy. Baş sekretar 24-nji noýabrda Harby Bileleşigiň Brüsseldäki ştab kwartirasynda Azatlyk radiosuna beren interwýusunda ABŞ-nyň we Ukrainanyň gepleşikçileriniň gürrüň edilýän teklip boýunça hepdäniň ahirinde Jenewada geçiren gepleşiklerini ören üstünlükli diýip häsiýetlendirdi. Well, obviously, some of the elements have to be really thought through. Elbette, käbir elementler üns bilen gözden geçirilmeli. Deyip Rutte 28 maddadan ibaret mailnama barada sözüne şeýle dowam etdirdi. But clearly, as a base, it served its purpose yesterday to get the two parties to really dialogue. Dün öz maksadyna ýetdi we iki tarafa hem hakyky dialog başlamaga mümkinçilik berdi. Geçen hepdäniň ahirinde Azatlyk radiosu bilen birlikde birnäçe habar beriş terişdelerine syzdyrylan bu mailnama Ýewropanyň birnäçe paýtagtynda şeýle hem Kiýewde howsala döretdi. Käbirleri onu Kremliň arzu sanawy diýip atlandyrdy. Mailnamanyň şertleri Kiýew tarapyndan giň gerimli eglişikleri talap edýärdi we Kremliň köp talaplaryny şol sanda Ukrainanyň Donbas diýilip tanalýan Donetsk we Luhansk regionlaryny we Krymy boyun egdirmegi şeýle hem Ukrainanyň harby güýçleriniň sanyna çäklendirmeleri girdmegi öz içine alýan ýaly bolup görünýärdi. Şeýle de teklip Moskwanyň dünýäniň öňde barja senatlaşan 7 ýurdunyň toparyna, ýagny G7 gaýdyp gelmegine, Günwatarın Kremle garşy sanksiýalaryny ýuwaş-ýuwaşdan gowşatmagyna mümkinçilik bermegi hem öz içine alýar. Teklip köpçülüge ma'lum bolan soň Ýewropaly diplomatlar Kiýew üçin has amatly bolan garşy teklibi taýýarlamagy howlukdylar. Gollandiýanyň 58 ýaşly öňkü premier ministri Rutte Ýewropa Birleşigi ýa-da NATO bilen baglanyşykly elementler aýratynlykda ara alınıp maslahatlaşylar diýdi. ABŞ-nyň prezidenti Donald Trump ilk wagtda Ukraina teklibe razy bolmak üçin 27-nji noýabra çenli wagt berdi. Emma soňra ol bu wagt möhletini gowşatdy. Täzeden gözden geçiriljek mailnamanyň Ukrainanyň howpsuzlygynyň Russiýanyň geljekki howplaryndan nähili goraljakdygy ýa-da uruşdan soňky Ukrainanyň dikeldilmeginiň nädip maliýeleşdiriljekdigi ýaly meseleleri nähili çözjekdigi barada hiç ýyl açyk beýanat berilmedi. Rutte hepdäniň ahirinde Trump we Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski bilen habarlaşandygyny tasdiklady we teklibi setir ara alyp maslahatlaşmakdan saklandy. Emma ol gepleşikleriň soňky ýagdaýynyň Ukrainanyň öňe barýan öz ygtyýarly güýçli millet bolmagy we Russiýanyň oňa hiç açan gaýtadan hüjüm etmäge synanşmazlygy babatda bolandygyny nygtady. But I know one thing about the Russians in general and Putin in specific. Whenever you make an agreement, you have to make sure it is in his interest. Men umuman Ruslar we hususan Putin barada bir zady bilýärin. Bir alalaşyk baglaşanyňyzda alalaşygy berja etmegiň onuň bähwidine boljakdygyny doly göz ýetirmelisiňiz. Diýip Rutte aýtdy. That's why it is so important that whenever a peace deal is reached on Ukraine, that he will never try again. Şonuň üçin Ukraina boýunça parahatçylyk alalaşygy baglaşylanyna onuň hiç gaçan gaýtadan synanşmazlygy ören möhümdir. Diýip ol belledi. And he will never try again when he knows that the consequences for him will be devastating if he tries to invade Ukraine again after a long-term ceasefire / preferably a peace deal. Ol o katşygy besetmek baradaky
uzak möhletli alalaşykdan ýa-da has gowy parahatçylyk alalaşygyndan soň Ukraina ýene de çolup girmäge synansa netijeleriniň öz üçin agyr boljakdygyny bilýän wagty hiç açan gaýtadan synanşmaz diýip Rutte sözüne goşdy. Rutte mailnamanyň harby bileleşik bilen baglanyşykly iki tarapy barada öz pikirini beýan etdi. Russiýa bilen geljekki dialog we Ukrainanyň NATO agza bolmak mümkinçiligi. Geçen ýylyň oktyabr aýynda bileleşigiň başlygy wezipesine girişen Rutte geljekki gepleşikleriň 2022-nji ýylyň fevral aýynda Russiýanyň Ukraina dolu gowrumly çözüşinden ön geçirilen NATO-Russiýa geňeşiniň howandarlygynda ýa-da 32 agzaly harby bileleşik bilen Moskwanyň arasyndaky gatnaşyklary düzgünleşdirýän 1997-nji ýyldaky NATO-Russiýa esaslandyrjy kanunynyň gözegçiligi astynda geçirilmejekdigini aýtdy. These things are dead. These two institutions, the NATO-Russia Council and NATO-Russia Founding Act, are dead since Putin invaded Ukraine. Bu zatlar öllü. Bir iki institut, NATO-Russiýa geňeşi we NATO-Russiýa esaslandyrjy kanuny Putinin Ukraina çözüş etmegi netijesinde öllü. Diýip Rutte Kremlin goňşusyna çözüşüniň günwatar gymmatlyklarynyň ähli esaslaryna we NATO-Russiýa esaslandyrjy kanunynyň nämeler üçin durandygyna we NATO-Russiýa geňeşiniň nämeleri gazanmagy synanşandygyna garşy gelendigini hem sözüne goşdy. Mundan başga da ABŞ-nyň ilkinji teklibinde harby bileleşigiň mundan beýlek giňimeli däldi aýdylsa da ol Ukrainanyň geljekde NATO agzalygyny dolu aradan aýyrmady. Muňa garamazdan Rutte Kiýewiň NATO agzalygy meselesiniň häzirki wagtda göz öňünde tutulmaýandygyny hem sözüne goşdy. Well, every country in the realm of NATO, so the Euro-Atlantic area, who wants to become a member of NATO, and this is the Washington Treaty in 1949. NATO'nun çäginde ýerleşýän her bir ýurt, ýagny Euro-Atlantik sebitinde NATO'nun agdasy bolmak isleýän her bir ýurt agdalygy ýüz tutup biler we 1949-njy ýylyň Washington şertnamasydyr. Emma agda bolmak üçin bir agzdanlyk, agda döwletleriň bir agzdan ses berip kabul etmegi gerek. Häzirki wagtda şeýle bir agzdanlyk ören uzakdy diýip Rutte aýtdy. At the moment, we have a couple of allies stating explicitly we are against Ukraine accessing to NATO. Häzirki wagtda Ukrainanyň NATO goşulmagyna garşydygyny açyk aýdýan bir näçe ýaranymyz bar. Elbetde, biz geçen ýyl Washingtonda geçirilen sammitde NATO'nun ýygyna gaýdyp bolmajak ýolunyň bardygy barada aýdylan sözleri hem eşitdik. Şonuň üçin bu bir hakykat diýip NATO'nun baş sekretary Rutte bellidi.